Artık misafir. Nur Muhammed Pazarov. Hoş geldin. Türkmen. Masa. Nastya. Akçavul. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Oğlum Mazatça. Selamun aleyküm. Mahmut mu kovmuş? Bam. Aleykümselam. Yetkilerim sağ mı? Mazatça. Nani Şöyle uğraşıp koyuyorsun. Aygaram. Bin. Düşünüşmen uğraşıp koyuyorsun. Görüyorsun mu ağzını yemeğinden? Her kim bilen ne çek konu. Men gıyırsam ma içim bilen ama gıyırsan adam men gıyıram ma. Düşünüyorum da misal için. Yönü dinle masalım da okya veriyemiz. Gelmedi yaman edepsizlik oluyor mu? Yani her kim mara günahına özünden gözlese de biliyor ama her kim Ya şimdi sen ne yapıyorsun? Haydi haydi. hoş geldin abi. Selam. İyi ölçüyorum bakalım. Şimdi ne etmeli son? Aleyküm. Bunun neticesi yok mu? Ne kızım? Yok işim bitti ben de yemek Bana yiyorum. diyor mu? Sen yok. Aha. Hı. Ağam netice bolor da her kim özünü düzetse hoş bulduk. Hoş geldin abi. Her kim mara özünü oranok, her kim özünü düzeltmeli, her kim özüne o çekididen vermeli oluyun. Bizimkiler näme diýär hoş geldin özallah. Her kim hemmemiz akılly, hemmemiz ady bilýäs. Ýöne özümize oňaramyz ok, oňun farkyna däl. Oňa da biz günäkär, oňa bara halka günäkär däl. Ýa-da prezident. Hoş geldin. Prezidente günäkär däl. Biz özümize oňar bilemiz ok da bara günäni başga bir ýerine atjak bolýar. Adam özleýär, günäkär özleýär, suçlu bolýar. Suçlar ýorsa ýani. Ondan soň sen ondan görýän, men mundan görýän, ondan görýän, ýene biri Ben aydın da. Hudaýdan görýän. Yakaladım diye. Yani de maksat senin değildin bu olacak o. Aleykümselam. İlkinci yanlışlıkla sen özünden ödeyeceksin. Sen nerede yanlışsın sen? Misal için sen yanlışın ne sen? Mevzu olacak da sen değil. Sen annene ver bakayım. Yanlışın ne senin? Nerede yanlıştın? Men ýalňyşymy sen aýt men düzedeýin. Sen aýt men düzetjek. Yok ben senden sonra oturuyorum da sen Her kim öz ýalňyşyny özünden bilen o. ödeyim Sen maňa aýt. Öyle Ýok mi? seret onu bir aýtmaly. Bir aýtýar mysal üçin siz aýdyň bir aýtýar mysal üçin. Maňa aýtýarlar oyun başardığımdan düzetýän, düzüp biljek zatlanma. Aytsam yanlış düşünüyorlar. Ene men hem aydı. Men özüme jogap maňa aýt sen diňe şu. Men näme ýalňyşdyň? Sen şu. Sen maňa aýt, maksat şu ýalňyşyň düzetdi, şu sen şu ýalňyşyň ýalňyşdy. Ha, men düzetjek ýöne senem düzelýän zadymy, senem ýalňyşyň men aýtjak onsoň, senem şol ýalňyşyň düzeden bolýam. Şimdi yok seçiminde ne hem etmeli ya olmasa bir ara gelmeli mi? Bir netice çıkarmalı biz hiç yurdumuz büyük değil. Doğan kara sen de TikTok şeyine görsen ya YouTube'larda var. YouTube'larda değil mi? Uruş kıyıkılık doğru değil mi bizimkiler? Hem Karşını ýerde sarfaten men ol biz. hem TikTok'a ýerde görün lay. vatandaşlarımızın nähir olup görüşürüz değil mi? Utanıyor. Doğrudur.
Bunun bir çaresini gözlemeli dogan. Misal üçin Serdar ağa, aleykümselam. ağız ver bolmaly. Bular bizi ağız Ağız ver ver etjek. bolmak üçin näme etmeli? Öyle bir şey mi? Birek bire dinlemeli mi kayn diyecek olen. Misal üçin netije bir berbilen adam gerek bize maksat. Watanyň öňüne çykyp millet ýöredi biljek adam gerek. Bize boş adamlar bilen uğraşyp misal üçin kanun esasında bolmadyk adamlaryň ýanynda bolandan maksat senin pikirini dinlejekler senin anında olasın beni. Sen o adam bilen hareket edenini bilme. Bolma eden dedem. Misal üçin yanlış adam. Bolmajak zat. Bolmajak zat ol yani gaty güýçli bir arzu yani müňde bir yani müňde bir olam gaty howpul yani. Ne gerek var? Koltuk derdinne koltukda alamayacağız öleceğiz siyara şon yalak kolya Niye eski Koltuk üçin savaşyp Maksat. Yani biz adalet üçün çıktık orada mı? Senem adalet, benim adalet. Bravo. Men koltukda gözüm yok. Bir istendik bir lider olsun. Topar uğramak. Men onun yanlışını aydana. Yani maksat sen şunu yanlışın var diye şey alı. Benim birinin yanlışını aydaninin cevap vermenka onun näkili yanındaky adamlar da bilemin liderin eginleşleren değil adamları hakkını tutma adamlar oluyorlar. O adamlar saldırıyorlar derdim. Erteki gün benim aydanımı aydıp onu satıyorlar. Yine Kakamrat o herif var ya. Misal için şunu adam. Evet topar değil men açtım diye. Men kurnadım diye. Yine şikayetçi işi bırak kaydan. Ona lider verilmendir, hiçbir şey verilmendir. Pıras doyur. Men ama ayden o. Kakamrat o değil. Sen adırın töhmet atayım. Adamı. Sen işlaya oturan vaxtın, yani şu eginleşinden işlaya oturan vaxtın sen aytjaktın. Şunu yanlışın var. Yani aktivistlerim şunu yalan. Yanlışını aydan vereyim. Sen vatan haini. Men ya olmasa hükümeti işgârim. Ya hükümete hizmet edeyim. Ya adamın yanlışını aytmak öyle oldu. Ben adalet yoluna çıktım ben. Kimsenin enamatayım yanlışladım aytmalı zorunda men doğru değil mi? Elbette. Ayıp bolma ama aydı ver dinle. Tehdit edemediler o özlerçe. Hükümete. Men hükümetten bir çare gözleyin. O men hiç bir devlete sığınmam. Devletim var benim. Türkmenistan vatandaşı. Türkmenistan'ın bir hükümetin bir vatandaşı. Men hükümetim var. Devletim var. Men niye başka devlete sığınma yapayım ben? Ben ne edip hazır sığınma yaptım da ben. Yanlış yere sığınma yaptım. Bu devlet beni koruyabilecek şartında. Sen okudun mu şartı? Okumadım. Seni sığınma alayında yerinde yanlışını bilemem. Bilmem. Neyse tamam. Yalan zatlar edip bilemem. Adamın hareketini pozeler. İzinden ama olsa var ya yalanı dolanı unanıp onu satıyorlar. Misal için ben Serdar Berdimuhamedov'un işten çıkmasını istemiyorum. Ben düzelmesini istiyorum. Bu gelecek. Elbette. Hazır özümüz misal için munyal olsa men prezident sayılacak da ben Serdar Berdimuhamedov'un özünü sayılacak mı? Şunu değil mi? Seret. Ol ikimizin işimiz değil, halkın öz karar İşimiz veriyor. değil. Maksat ne şu? Sen hemen Yok, efir açıp evet. millet dinledi otursun. Yanlış düşüneyim. Serdar. İkimiz. Nurmamda da inni sen aytıp bolan olsam men dinlesen men aydayım. Sözüm kesmeden dinlesen. Men sen dinledim. Düşündüm. Aytjan zatlarına. Yön ikimizden bir zade aytjaz, yön ikimiz düşünçü bilemiz o. Ha o men mardan şuwa bir soruya da mardan men mari vekil wazir etrafını doğruyor orasından maksat baymırlar doğu. O proses tanımat koyamay. Yok kodunu devam edelim. Nurhan'da da. Seredam. Sen şu an aytjan zatlaryň doğruy. Men pikirim senki ýaly. Edil ikimizden bir pikirde yön ikimiz düşünçü bilemiz o kıynasak da. Olam ikimizin elimizdeki zat. Birek birege dinle, birek birege hormat koymalı bolýas. Mecbur. Benim şunaydı. Awa, sözüm kesmäňçe tez gürleşmeň birinji bilen bagşyla bolýan bar.
sözüm kesmä dinlesen, sele dinlemesen düşünmeýän maňa. Dinleyen adam mara, in akıllı adamdır, dinleyebilyen adamdır, akıllı adam, gurulayabilyen adam değildir. Hemmekşen gurulap bilyendir, samsıgam gurulayabilýär. Ýöne, hem adam dinlep bilýän nädir? Dinlemäni öwrenmeli biz. Baş, men akly öwredemok, bilýän adam öwredýän, aýtýan. Dinleyen, agdyny yapmaly, gulagyny açýan, dinleyen. Diýen zatlamam täzen gaýtala gulagyny ikilenjem ýatla, ýani düşünjek bol. Düşünmedikleriň ýene sonra aýdyp bolamsoň sonra ýöne. Dinlemek diýen zat gaty ýanky ýetenek hemmek dinläp başaranok. Ýöne dinläp öwrenip bilýän, özüň farkynda bolsaň, şo zadyň men dinläp bilýänmi birini? Men dinlemän başarýanmy? Diýbilýän. Mysal üçin dinläp bilýän adam iň akylly adamdyr, gepläp bilýänler hemmek samsyk çagada gepläp bilýär. Indi diýjek bolýanym numhumda men derdim halka ýanky milletimize öz hakyny, hukugyny öwretmek gowy. Halka hukuklaryny, borçlaryny, kanunlaryny öwretmek, öz haklaryny, zatlaryny talap etmäni, kanunlary işletmeli, halk döwletini eýe çykmagy, öz hakyny, hukugyny, borcuny öwredip bilsem, şoňa ýetesi zat ýok, men arzum, islegim bar şol. Men ullukan arzum ýok, men köşk kurjak ýa ýurt, döwlet baş tutan boljak. Hiç ýyl olýarak arzum, niýetim, zadym ýok bolansoň, men gatarkaýyn, hiç zada howlugamagam, hiç kimden hem gorkanmagam, hiç kime ýalbaranmagam agam. Ýa-da bir döwletden gidip sygynmaljak bolanmak, bir döwlete gidip sygynmaljak bolsam men bu ýola çykmasam bolýar. Ol bir gaýratlyk. Men öz şahsy pikirim, gidip bir ýurtdan soň ilkä Türkmenistan döwletiniň nemesi üçin bir ýola çykyp soňam gidip başga ýurda sygynmalyk ýa-da şu ýa watandaşlyk aljak bolup öz-özleri bulaşyp berenler, amma men Yok. olary ýalňyş hasaplaýan. Ol biz şunay diýes. Mysal üçin men hemme mysal üçin men egindeşlerimi bir boýundan soraýyn. Sen öz Yok. söweşe oturan adamyň tanaýmy? Sen janyň ortaga goýup söweşe oturan adamyň tanaýmy? Kim ol? Ha? Maňa diýen Sen ýa kelläňde janyň ortaga goýup bilemmi? Neyi vermek istiyorsun? Bilemmi kim bolsa da? Kim ol? Bir döwlet, öz döwletimiziň Cumhurbaşbakany. Her bir adam bar elinde. Doğru mu? Merak etme babacığım. elbetde. Agamon gaýtalama gerek ýok ki. Onu aňlar, basmaýa Yanlış hareket köküne. ettin, Merak etme. indirirler de yanlış hareket ettin. Ama babacığım. Kim bilen oýnatýany bilen oklarda agamjan. Olara sen kel, inni bar olara. Aýdanyň peýdasy ýok. Olar bara şol her geçinem öz aýagyny nasýalar. Dowam etsin agam. Bir gezek duýduruş berdiň dämi? Menem duýduruş berdim dämi? Men Farhada da duýduruş berdim. Dinlemedi dämi? Inni Bir ejeni ala dedi. Ene aydalı gatore. Farhat durdu. Yanlış iterdiler. Misal üçün aktivistler köpüsünden men konumunu soradım. Nerdelerine üniversite tehdit emet. Näme üçin? Biz terörist mi? agamjan şu gurrunlar goýup gerek gel o gurrunlar. Yok. Şunçu aydın gatureler. Evinde işler var. Aýtma. Näme üçin? Sen bir geze aýt. Bilmem. Sere dagam. Men bunu aýdamok. Maksat. Olu misal üçin Farhat durdyň kim bilen işleşeni biletler. Näme üçin şunu aýdanok? Vatandaşa şunu ýaşaýaly. Häzir bizim ýolumuz mesela siýasat bolan soň hem dürüst adam bardyr. Ortamızda bize badak atjak adamlaryň suratlary buldur tanaňlar ýa-şunu hereket etmese siz bu ýaly adamlara inanma. Käbiler aktivist rolunu oýnan olup dolandyrjy olup bilerler. İnsanlar dolandyrıp bilerler. O bizim Elbette. aramızda kolektörde suratdan görkezmeli. Ya olmasa çalıştıracak kollarları arkandan pul işleyecek kolları bilmeli. O devrede näme? Bu için yapıyorlar. Yapmalı da ne için yapıyorlar? Agam Seret, men wara siýasatçy däl. Men hiç siýasatçy däl, politikaçam däl. Men ýöne
erkin bir adam, adalet zady, halka öwretjek bolýan başardığımdan kanunlary, borçlary öwretjek Evet. bolýan başardığımdan ona Tamam. öwreder. Ahlakly jemgyýeti döretmek. Yani bizim Tamam. milletimiň ahlaky ýok. Ara. Seret bir mutjam şunu aýdaýyn. Inni men Dinle. men Yok. aktivistlere de diýbilýän. Sen Aktivistlerim değildin mi? ýalňyşyny aýtýan. Aktivistlere, misal için kime diýilen sen? Kime Hemmesine de diýilen? diýbilýän. Öz deň wagtynda deň çıkan vatandaşlaryň içinden çıkan aktivistlere diýilen. Biz bilemmi näme zatlar boldy? Misal için Nur Sultan Sağarwan, Nur Muhammed Annaýew, bilemmi näme teklifler, näme namus, olar da bizde kella galmady. Diýemi? Bunlar näme bunu dolandırıyorlar diýjek. Bizlere dolandırıyorlar. Näme dolandırıyorlar? Sahterinden Agamja, onu geçecek kolaylar. Ya bir mut. Men isleýärmagam sen. Seret, sen şu gurrunlaň bar aýtýan maňa. Maňa aýdanyň peýdasy ýok. Ol saňa edilen zady her kim özü kellesini işledip öz çıkalgasyny tapmasa hoş gelmedi. Özüni çıkalga tapıp öz problemasyny öz başyna gelen her haýsyr bir durumy öz çözülmese de men maňa aýdanyň bilen hem dinim etmejek bolsa, maslahatym dinlemejek bolsa, maňa aýdanyň peýdasy ýok. Seret bize gerek gel zady gurrun edip wagt ýitirmäli bir mundumyzam. bizim Özüme näme cevap ber agam. Näme Gara etmeli indi aýdyp ikimiz bereyim ha? näme bildik? Näme İkimiz etmeli? diýe. Bolýa ikimiz näme edip Mysal şunu ikimiz diýeli. Akylly bol, birinji bilen özüň terbiýelemeli agam. Gynansak da biraz dirim çykymyň ýanky sen gara. Nemelen wagtlaň pes adamçylykdy, ýanky gurleşmäň, dinlemäň zadyň bara ýeteň. Yani dinleň ok, düşüneň ok, dinlemeýän üçin düşüneň ok, dinlemäni öwren. Öz kemçiliklerini düzet, öz kemçiliklerini Doğru. üstünde işle biraz. Dinle. Bizi näme desteýän? Maňa etmeli iş aýtsana dost. İş mi? Gowul mani öğretmeli halka, yani gowulu öğretmeli. Adaleti, kanunları bilýän sen özüň. Sen konuşmak için Kanun bilýänmi? Yok. Seret, kanun, borçlar bilýän magam sen özüň okudyň bir gerek. Kanunu bildin. Misal üçün jurist okap ýören, jurist zatları adamlarımız ýazyp ýör. Bu kanunsuz üçin ýani bile. Nerede Peýdasy ýene? barmy? Aha. Nerede? Olardan peýda ýok. Şoň üçin biz etmeli şonu. Halk, Biz nerede etmeli? kanun, borçlar bilmeli, Kanunu öwretmeli. öğretmeli. Sen öğretmeli de. Ene şu ýaly edende şu maddany pozan ok. Şu madda bilen gelseňizler meniň ýaly edibilen diýip sen edende çele görkezmeli. Sen oka Men goýmaly da. görkezdim ha. Men Näme görkezdim ha. etdin? Pastyrt. Ýene pastyrdyň täzelap bolýar Konsulluğa diýdim. var da. Sen konsulluğa var da on. Konsulluğa var da pasportu promo efiri aç. Pasportu nähili millet bilen görkezsene. Milletin içinde maksat. Neyse, Milletin borcu içinde. ben pastırdım, tavşırdım, bir tek wagt olsun Almana varamda görkezäýär ýöne. Sen tavşyranly görkezmelisin de. Ya olmasa bir gün git ýör ýeti. Birinji gün efir aç. Yer bilen var, vatandaşlar bilen. Ha näş sana adam ile, nähili hyzmat edýär göreli. Seret, maňa sen aýtdyň görkez diýdiň, dogrymy? Men ana görkezdim, gitdim, menki 24'de dolýaram bolýan, men ýörüýte şu halka görkezmek üçin öz pastyrdyň, näde täzelemeli, näde ýolda täzelemeli diýip görkezmek üçin ýörüýte arda berip pastyrdım, täzelep bermen şu wagt täzelejek, 1,5 million täzelejek diýip berdim. Halkada görkezdim, dilhatyma açan görkezdim, pemmelat görkezdim. Inni, inte 6 ayın içinde pastır çık ya. Şonu Almana varamda da görkezdim kamera, video çekip. Ne tip bolsa. Şimdi Aferin. maksat Havam. näme etsek bolýar mysal üçin nähili hereket etsek milletimiz toplaýabiles. Nämes mi toplayacağım millet toplap näme edecek? Ben Türkmenistan'a gitmeyi O istedim. sizin gözyaşı için işinizi halledeceğim. Türkmenistan ekmek sayan mı? Tamam mı? O Türkmenistan'da yaşamak istedim. Ama Şu ya şirketler ya olmaz işhaneler açıp çağlar mı? Vallahi sen Hep bana. çağlar da o kadar diyorum. milletimiz bol bol istedim.
Maňa sen liçkeden ýaz, men sana nomerymy berjek. Maňa jaň et WhatsApp'tan men aýdaýyn sana näet gitmeliligini. Bolýarmy? Yok. Efirde düşündirilmeýän. Bolýar? Näme Yani etmeliligini. gidecek oraya diye. Millet bilen Men ne sana giysin? şonu aýdaýa. İşe Men giderlik. ýurda tak isleýän wagtym men giyir bilýän agam. Men isleýän wagtym giyirýän ýurda. Niye söylemiş? İstesem bilet pulum berseň häzir gitjek. Bilet pulum beren gidip geleýin. Gidiş gelişim berseň de $2000 ekänler. Sowulgamy berseň gidip geleýin. Gidip gelip köpedi. Mesele de gidip bermelidir de. Ya gidip bolanok mu? Kim ýolum taklaýamy? Ya TikTok'a çıktın diýip gidip bolanok diýip eşitdiňizmi? Kim aýdýar ýonýarlar? Sen maňa ber, men gidip menem şonu aýtdym hawa. Gidip gelip bolýar, gidip bermelidir de öýdeli teke. Öýdeli hoş geldin. Geljek mam ya, inte işin barmy? Nurmuna gitti ötken $2000 soradym. Düşünmedim. Ben hiçbir şey demiyorum. $2000 berseň men gidip geleýin ýa. Neyse sen ben halledeceğim hadi. Eh. Halledeceğim tamam ben hadi bu ay. Gowja ýuwagam, gowja ýuwer tiren täze ýudurýar bolmaly genjem sana. Maksat sen akılly, özüňi tanıt, geçek ýöňi. Nasıl yani? Bundan öte ne? Hel tanıdayın ha? Men Mar welaýatynyň wekil wazir etrafyny dogry ýol obasyndan maksat Baýmyra dow saparmyra dewç. 1993-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna dowulan dogry ýol obasynyň 3-nji orta mektebinde okan, orta bilimi. Ondan soň şokul çoğu dowam etip barna. Ben seni ýagşy tanyýmyn. Ýagşy tanaýan nijek bolýar? Tanaýan bolsaň has da agam şol. Tanaýan adamlar men gowy görýänmi? Men tanaýan bolsaň has bol. Ýok, eşitdi boldy da özgella. İyi akşamlar. Gara gözlüm, hoş geldin. Yakınna. Yakınna geldi. Gelemem. Nire geleceğim? Türk'e gelecek mi ya yayına gelecek mi? Tamam. Biz ağız ver olmalı maksat. Elbette takdir olmalı. Yöneten yok. Aktivistlik ama ayırmalı. Aktivistlik ama ayırmalı. Vatan haini ama ayırmalı. O yalakalar ama ayırmalı. Hemmemiz bilemin bir netice gelmeli. Kaçalmış et. Bir Elbette. hükümet değil. Bir devlet de men misal üçün vatan hainmiş diyeyim de. Doğru değil mi? Senin halal bir devletin şu hain bola oturan devletimin bir vatandaşı. Doğru değil mi? İşgâr değilsen o devletin vatandaşı. Sen gelip de çıkmaç korkazmazsın ha. Men yaman olsun. Hiç Demende ne maç farkın korkutman var? hakkı yok. Yok, on var Demende hükümet ne işgalinin hakkı yok. Raýatyňam hiçsini on ýaly etmen hakkı yok. Yanka jogap bereýin ne şu geljek diýär, ey gel agam haçan gelsen ýaýyna. Yani aktivistlere Gel agam ne zaman istersen kapymı dama açyk. Cengiz Han ruhu bilen gepleşen. Hawa. öyle değildi. Men var ya akarlama imzadım. Öz sorumun neticelerini almayın. Dinleyin biraz. Men Dinlen Sündür yok sen, oturlar alyan ya netice. yok. Sündür oturuyorlar da kendisi. Bana normal edilce adamın biraz sözü olur. Fazla olmaz. Eğer fazla olsa o adamın yanlışı o. Şeytan mıdır bilmem. Yanlışı o. Sen Şeytan mıdır bilmem. Salamu aleyküm Nur Murat. Salamu aleyküm Maksat. aleyküm selam, hoş geldin ağam. Selamun aleyküm. Nur Murat. Salamu aleyküm Maksat. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Salamu aleyküm.
Sesini bayram. O bayram can. Olmaz bayram. Dosoguzdan mi sen? Ne hele olanlar ne mi tezelik? Ay täzelik yok agam, şo bir ýerde aýlanyp dursa ya. Değişýän adam yok. Senkine senne bolaýmasa Bayram. täzelik. Şu yıl bir karara erecek oraya. De maksadım bizim yanımızda. Nemmemiz bilmez. 9 tane oluyor. 9 tane yürüyese bir adamın efirine. Bir adam efir açıp da aktivist olsun. Vatandaş olarak geçip götünü sonra bir yerekten tamam mı? Vatanımızı kovur kazanır. Söyleyin Gowur yerinde kazan. aydım yerinde siyaset yerinde. Gerek polar olmaz zaten değil. Hepsini sağ için ben bir vatandaş olup seni sağdım edesim gerek. Doğru değil mi? Doğam alanımda seni sağdım göresim gerek. Bir seni görebilen, seninle gurlaşıbilen, bir oğul verin. Şu yan olalım. Doğan ya. Ben şunu istemeli yok. Ulan Nur Muhammed ağa, buraya bir daha soraýyn, bir mi sözüm kessim seni geplemen men dinläň bağışlap bolýar. Bir muçuk. Seret, sen özüňi erkin we adalatly adam diýip hasaplaýanmy? Erkinliň özüňi erkin diýip hasaplaýanmy? Nur Muhammed ağa, eşitdiňmi men agam? özümü Sen özüňi lanet erkin olarak görýän sen? Erkin adammy sen? Ýa-da erkin dälmi, näme sen? Yok, men hazır erkinde. Men hazır Erkin ne däl. yurduma gidiyorum. Ne yurduma Seret, gidiyorum. Ne yurdum benim. bir zat bar-da. Adam nirde bolsa bolaýsyn. Kim bolsa bolsun, özüni erkin hasaplamayan olsa, özüni erkin hissetmeyen olsa, duymayan olsa, özüni erkin görmeyen olsa, o zaman iş yaman kıyın oluyor. Sen erkin değille ne edip erkinliği talep ediyen? Sen özün tak, sen elin ayağını tutyan yok, sen erkin, dilin gurla bilyen, yörep bilyen, okap bilyen, gözün canın sahim etmeni okuyun bak. Sen näme üçin erkinler? Misal üçin men erkin. Men hiççimden orada soranmagam, gorkanmagam, kaçanmagam. Biz sonra otururuz. Başarsam dost soğan bolýar. Maksat Ha? sana erkinliğini sonra. Biz buradan sonra neyse erkinliğini sonra. Erkin derdik. Şimdi eğer Näme? erkin olsa erkin yurdumuzda yaşarlar. Şimdi değil Men mi? ýaşap Maksat bilýän ağamjan Teret. Men git ýaşap yaşa bilýän. olsun. Git bir kız Men ýaşap yaşamayın. bilýän ağam. Barış oradan 2-3 tane şirket aç. A 2-3 şu tane şirket açmana maşin. pulum ýok da ağam. Şu şirket açmana Ha, pulum ýok bolansaň erkin get börne. Ol pul erkinlik erkin däl ağam. Garyp bol, erkin Teret, garyp bol, ýöne erkin bol. Ene Teret, pul diýilýän zat o erkinlik däl. Pul başga zat ol. Sen erkin olsan pulundan muzdarsın. Ağam, Başkalarının bir erkin zat pul var bilen mı? erkin bolýan. Pul bara, pul hiç zat. Pul bilen erkin bolýarmy? Pul näme ho ağam? Ha? Sen pul için şirkete doğru değil mi? Hawa? Sen erkin değilsin. Sen mecbursun ha. Erkin misin sen? Mecbur Mecbursun. däl. Mecbur däl. Näme üçin mecbur ayagam? İstesem giderim näre ayagam. Hedilläl bolsa giderim başga ýurda giderim. Türkmenistana giderim. Haýsy ýurtda janym rahat etýän bolsa, şonu şo taýda ýaşarym. Hayır yok deyip ağaç gezeceksin. Bir iki günler. Çağlarına bir yeter yetmez saklarsın. Agamjan, men diňle. Ha? Sen men adyma Erkin jogap bu. ber bilmeýän. Erkin Seret bugünün öz bu mu? adyňa jogap ber. Seret pul, maşin, jay, o zatlar erkinlige degişçil däl. Erkinlik aýratyn bir zat. Pul Ne aýratyn bir zat, baýlyk aýratyn bir zat. yapacağız? Ne yapacağız? Ay ne yapacağız? Sana pul versem erkin bolýan diýip hasaplaýanmy? Mesela sana bar Uyum men erkin olmasın. hawa. Şimdi uyum olmasın. İşin Nirde öýüm olmasın. ýok. Başkalar olmasa. Nirde ýok. Yani olmaz da. Nirde Yok. ýok agam. Sende var maksat. Beş varmak burada. Ýok Seret. Nurmurad aga. Men Türkiýede doğrudan men özüm haktaýdýan, men özüm ögem mok.
Men erkin adam. Gurrumu tordu. Men gidesim bilen yere gidernem, gaýdasyň bilen yere gaýdarym. Diýesim bilen zat diýi bilýän. Bak, isleýän adam diýýän. İstemedik zadım diýemok. Öz kellem bolan, ýani öz aklym bilen hereket edebilýän, öz aklym bilen, pikirim bilen düşünüp bilýän, pikirlenip bilýän. Yavaş. İsteýän adam diýi bilýän. İsteýän Kardeşim. ýurdumda ýaşap bilýän. Maksat, maksat. Biz bu zatlara ýedi oturmaly. Biz bu zatlara ýurt etmeli. Salam hoş Gel geldin. az Näme etmeli? Men hemme kişi bilen agdy ber. Men bir bilen söwüşip duran gördüňmü? Men kim bilen söwüşdüm? Bu zatlara ýedi gorkadyň vatandaşlarymyzy umanan ok. Sebebi biz hereket edemiz ok. Ne var Men mı? hereket edecek gel. Oğlum, Men bana bir kurban yerine edelim. borcum yok. Ferhat ağamcan. Men bir yerine borçlu alo. Hareket etmene. Men vara bildiğimden ara kanun, hukuku, borçları öğretecek bolyan. Onun Kanun- isteýäni öğretecek. Vatandaştan bir kanun sonradan ya olmadı bilmesi öğretsin. Böyle Şonu çekecek de mi? Uruşturma. Milleti alıp da kuruluşturma. Kanun esasında git. Men şeyden uruşturyan, men söwüşturyan, Ben men bir kim uç olsun, oturan kim olsun. gördün mü? Kim olsun? Türkmenistan'ın prezidenti olsun. Kim olsun? Amerika'da Kanun- gidip bildiğin gideyin niysem, näme gitme Amerika näme? Doğru değil mi? Doğru. Aşağısından sözüm kessin. Buyur. Hor Nur Muhammed ağa, men uruşýan bolsam ýa söwüşýän bolsam, ýalňyşym bolsa aýdyp bilersiň. Ýöne men hiç kime bergim borjum ýok. Ýankyýalak hereket et, halk birleşsin diýip. Agam birleşsin, birleşmesin ol öz pikirleri. Menden bilmeýän zat ýa düşünmeýän zat bolsa, sen siziň soraýşyň ýaly gelip sorar. Kanuny, hakky, hukuky borjy sorar. Başardygymdan öwreder. Men başarmasam öwürgelläge öwreder, ýene bir öwreder. Şeýde eýdes beýdes. Alıp çıkar. Ağam. Haýsy tarapdan bolsa da akyl bilen edilýän zat bolsa, ýani bir adam bilýän bolsa eder. Davayın bir şirket mi zat. Sözlerimizi da çalar. Derine Näme kalır. çalar? Milletimize kömek edebilecek. Yok ya boş Milletin boş. näme kömek edeli? Bu ya olmasa ne keyle? Milletimiz hemimiz adımız bolsun misal için Türkiye'de vize vermem bileli biz kanun esasında. Gelen son bunu kvartirada bir otel tutalı. Otelimizden var. Türkmenistan'ın Näme? yigitlerin otelleri var. Doğru mu? Maksat. Maksat näme gerek uzatlar? Yani şu Evet, yönetim ağam. işte Sen devlet per tarafından. işlemi. Sen Evet, per devlet işlemi. tarafından. Ya borçlun birine. Sen kanunda var ya, sen kanunda girizlene bir devlet vatandaşını kömek etmeli Men borçlu. devlet değil. Bak halk o halk var ha. Meni prezident edip saylamadı. Ben devlet Bak hizmet et. prezident edip Ferhat Ben kimi prezident devlet edip salam hoş hizmet et. geldin. Dinle. Bak meni o halk prezident edip Ben saylamadı. Prezident edip Serdar Berdimuhamedov saylan olsa gitsin o halka var ha Serdar Berdimuhamedov atel alıp versin, derine kaçsın, zagran, viza hemme de alıp versin ağam maha näme? Muhammedov'tan biz istemeli. Samsık mı sen maksat? Yo iyi minne benim şonu aytacak bolýan Ferhat. Ben beri padişah Salam hoş desem geldin. berim. Padişah Ferhat bilen şonu islemäli öğretecek bolýan hemen. İslemek däl Almany. İlki aýtjan, soraýan, Allah beren Allah. okma Almany öğretmeli. var mı? Eyvallah. Hoş geldin. Salam. Zarina. Zarina. Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Pardon. Salam. Ağam, siz var ha, şu Türkmenin bir sözleri var da ise bize bir adam etip bilen onu köpçülük etmeli. Näme etmek Evet, köpçülük doğru. bolup ağam Gel. basıp almaly ýerme diýip o biziň o. Her Bana kim öz doğru hakyny diyor. hukukyny talap Maksat, etmeli. Maksat, bizim bir güçlü bir kadınımız var. Erkeklerimizden hem Allah razı olsun, edi oturuyor, hizmet edi oturuyor.
Kim? Biz uruş halinden hem şu İstanbul dememiz, şu kadına bir kömegimiz gerek. Ağız bir Kime olalım. gerek? Şu derine baralım, benim bir kömek soralım. Bir sultan tavan van derine üç baralım. Her kim sen yurist tarafından kömek edebilsen bir Yerden oda çıktım. sonra ya olmasa bir odadan yer sonra TikTok açtım şurada ya kömek kömek yanlış yerler olsa ya Dur Sultan'a kömek et. Ya Dur Sultan kömek etsin sana. Tamam şu Dur kızı Sultan. şu Meni derine alma da. lider ol. Yolunu devam eder ya güçlendirelim. Yerimiz bir zat olalım. Jurnalistimiz ama olsun içinde reportaj verebileceklerim Ettim. olsun. Edebileyiz mi? Onu koyma da Serhat. Serhat Ne onu bana olur? aytacağına Serhat. Dur Sultan'a men ayttım. 3-4 ay mınnano. Men derneğe dedim. Alliydim, koştuydum men dedim. Bundan ne? Ama Sebep hükmedi men işledi. almadı. Hükmedi Hemen işledi. Bundan ne bileyim. Serhat Kaldıralı bir men tane edelim. hükümeti işlesek Serhat. Men agent de olsamam, hükümeti işlesemem. Kim olayın ha? Näme bolsamam, men raýat däm Türkmenistan döwletiniň raýaty däm men watandaşymy. Men almak mejburiýetinde we zorunly. Aklym yerinde bolsa almaly meni. Düşündüň däme? Benim Kanun ana şon ýaly bolýar. Üçelinden hem nähile. Şu derine bir kömek soralı. Agamjan Serhat, meni dernege alyp bilmeýän adama men näme kömek edeýin? Aýda, Bir zatla kömek edeli. O näme o edeyim? hıyanet var gören soň bilemin. Unanan oyunda hiç kim ondan meýär. Hıyanet edenler hem yakyndan ediler. Sonra senden menden çıkarıyorlar maksat bilemin. Seni yaman gorkajalar, yönetsen arkandan birisi hıyanet ediyor ona. Onu gizleyecek Agamjan, konuyla kim götatçılığı o vaktan kakara geliyor. hoca Dine yalan parça sözler ýatdy? arkandan iş edeyimler deyip. Men 12 ýaly dursak boldy karga hoja utanarım. parça ýatsyn. Hey ağam, Dur Sultan bilen men işim ýok ağam. Serhat, Onun için men o güçlü kadın. Güçlü güýçli kadın. kadın Ben onun sana. kadınından Men zoklar. o Serhat ağam gadyny bilip men näme? Oňa men näme deýin? Dur Sultana. Men aýt näme Hazır deýin? Format doýan prezident başyny bilsin. gelecek var. Arın Şoňmy? prezident Türkmenistan Serdaberdi Muhamedov bu dolandırıyor ya olmasın şunu oysak şunu mu bu dolandırıyor. Bundan mı olsun bir Men öň ýargyly bolup bilmeýän ağam halk saýlasa, isleýän şekiline dolandyrsyň. Halk saýlaýa o zady men karar beremok. Saylasın halk kimi saylayansa şonu saylasın. Dur Sultan saylasın. Serdar benim pomyatı saylasın. Kimi saylayansa şonu saylasın. Meňe dalaşgarlygym hem ýok, Ben genemem de ýok. aktivistlerin adını Dur Sultan'ın adında ne mi deyip kara doğan maksat. Erkekler bayram günü boş. Dur Sultan Tağan'ın adından. Misal şunu şu derneğin adından bizlerden yardım. Davay bir İstanbul'un bir yerinde bir şäherinde bir näkiyle Türkmenistanymyzyň bir owadan halsy ýa bolmasy milli eşiklerime bir zatlar bilen şörden TikTok efiri açıp da vatandaşlarımıza näkile edilişine ýoluny öğredeli. Birimiz ağız bir ola. Men agzy berem hemme kişi bilen. Mesele Oy. ýok menlik. Bir Sultan Taganova, şunu 2 ýerde 3 ýerde geçsek bir Sultan Taganova berkim ondan ardan bize bir oda beren. Soň biz jurnalist olup ýa bolmasa bloger olup hyzmat eder soňa. Bizim Aa. işimiz siýasatçy däl. Men Dur Sultana Ya sen- hyzmat edem, o men o. Sen Dur Sultan'a da milletine hyzmat edi. Dur Sultan millete hyzmat edi otyra. Janyny ortaga goýup. Senden Näme metem, hyzmat etdi? sen näme hyzmat edi? Men hiç sadam edem o. Otyr. Dur Sultan näme diýendi? Seni soraýyn da. Menem Ne bilem o? yok diýmin şon bilmezden soraýan. Ba. Sen aslında aktivistleriň anna näme üçin geldin? Men isleýän ýerime barman, hakkym ma, hukumum ma. Doğru. Barman, Men benim soramadım rahat. hakkım vardı. İsten Elbette yerime sonra barman. otursun ha. Benim soramadım hakkım var. Elbette Ben sonra sormadım. adam şekilli medeniyetli sonra mesele yok. Kim de sorabilýär. Medeniyetli soradım aktivistlerin anna Ha, näme o üçin soradı. medeniyetine geldim. Vay. İsteyen baryan canım çekke baryan. Yok, İstemesen yok. baram Yok, onda yanlış düşünürüz biz. ne Biz yanlış kovduk şunu. ya olması biz
Nähili hayvanat dünyasy mı? Nasıl Canın yani? çekende bizi görüp. Ya olmasa film mi biz? Näme biz? Inni olur men halanok, olur men halamayan üçün men Kalan biloo okuyalım. etdiler. Sen o aktivistlere ya koyun yetenek. Ya olmasa bundan geldin mi? Ne için geldin? Bizim yanımıza ne için geldin? Aslında ne için Men Nur wara Muhammed Amayev filan, Farhat Turdiyev filan, Allah Murat Rahim filan pikirlerini paylaştın. Ya olmasa istendik bir aktivistler bilen. Doğru değil mi? men ra vatandaşlam däm olur. Men raýatlam däm. Vatandaşlar. Men türkler bilen Yine, hem yine biz pikirimi paýlaşyp bilýän Amerikanlar bilen hem Ruslar bilen hem vatandaş paýlaşyp bilýän men adama men. vatandaş. Dinle Doğancığım. Biz vatandaş olsak ne gibi vatandaş oluruz? Biz hazır vatan haini deyip görürler. Biz hükümetimize karşı giderimiz için vatan haini ulan ettiler. Sonra ne Kimi olur? seni mi meni mi? Kim ulan Ne etti? Kim diýdi? Karar çykdy mı? yok mu? Han nirde? En çok şey kayıp. Ey Pehli Ferhat, var. Nur Muhammed ağa, Ferhat, Murat siz Turgut. wara Ne özüňiz için? kaçın ýaňyza şoňa bara siz şonu diýseler Nasıl değil? gowurýan. Aydiyen Men var. Ferhat, Türkmenistan men vatandaşı çıkan var. immer ortağa çıkdyma. Men aýtdym. Men şu ortağa çıkan immer hiç kim diýen ok, ýöne aktivistleň özü diýe. Bir de şey diýerler diýip mesele sen şu wagt diýişiň ýalak isleýäňizmi ýa şonu diýmelerini ýa täzeden başladalmy o propagandany näme de. Ey ölüp ýatyrdyk ey o propagandany bize halka ölüp düşündirdim men onu olup siz ýene de kaşınýaňyz bar ey şoňa. Ey birisi de Nedir? Sen söwse begenýäňizmi? maksat Hı? sen 2 gün oldu diyen gelene bize Şu iki gün slogan väri oyunlar. zat 2 gün väri diýen ok hiç kim. Siň aktivistler diýär şonu. Maksat sen kimsin? Sen Men maksat özün. Slogan olmaya hakkın var maksat sen. Sen kalkana kalkıp ya olmasa men ağana kalkıp ağamzan men dinle. etmez mi? Yanlış olsa Bizim edepsizler şekline edepli şekline kakama da bizim söyler, natama da söyleyebilen ne en şu kim basiti olan önemli. Prezidenti de söyler, sözler bilen oğlan. Yani şunun yanlışlarını aydala sen niyetinde kanun kim esasında söyleyebilen mi? kanun esasında Kim kurulan yanlışını aydan olsun. mı? Ya boş ver ya. İki sözün birini Nur çatıyla Muhammed'e okuyacak cevap vereyim şu olması. aşağıdan komentaryalar yazıyan alıp. Ha uçuk Nur Muhammed'e terden aytalayda şunu okudum unutum bölünü de. Boş ver. Görüşürüz. Ötmüş ha. Boş ver. Dondu mu yayın? Oo. Heh. Düzelmeyiz biz. Doğru değil mi? Gelin Yayın dondu aydanım mu ha. Nur Muhammed? Maksat. Havam dinleyen ay duyar sesim var ya ama ben. Oo, Yayın gerek. dondu mu ya da? Menki dondu. Maksat sesim var ya mı? Ne? Hava. Tamam ben aytışmalı edelim de. Sultan Tağan'ıma kömek edelim. Derin evine östüreli. Yine bizim zatımızdan var. Ne Cappaklar medeni? olsun. Cappaklar olsun. Ya olmasa yine bir istendik şeyler var eken. Arşivini, eşikler. Ya olmasa Türkmenistan halası ol bulu var. Eş değil mi? Dur Sultan'a hiç kim inanan memur gösterle. Menki sesim var ya ama yemmekse. Neme dondu oyunu ara. Evet geldi. Senin yüzün açmağını ondan Ha o. kaşınmasana. Evet geldi. Senin yüzün açmağını korkutuyorsun ha. Sen öz özün ondan o. Sen vurunca vicdanın uyandır. Korku var o değil sen. Vicdanın ama yok mu sen ağam? Bilmem ne başladılar bunlar.
Oğlanlar sen samsak Nurmurat zat diýmän ol Nurmurada. Oğlanlar ana şon ýaly ýaý doňanok demsiz de menne doňdy ýolun var şoň üçin kamerany kapattym bagyşlarsynız. Gepiniz gaýary. Nurmurada men dur sultana jogap berbiljek gel. Näme diýjegimi bilemok ýöne gerek bolsa ýany kömegimiz degen bolsa elimizde dur aýtsa olam. Şimdi Ayçiçekler, Meselede. Ayçiçekler bayramda özümüz edelim. Orada Pulatalı Merçiden düşse. Anaksa Agam, Ha. men Ya- öňür küçügedek şoňa teklif emetip gördüm, düşündiribem gördüm ha. Maňa sen kim diýip soraw berdi, sen kim maňa aklyry dörýär diýip jogap berdi. Indiden ele men oňa başarsam zat diýmejek bolar. yok biz yanında duralım, biz ona akıl vermeyle, biz düşündürelim. Şu an Men etsek akly ne gibi vermedim, olur? düşündirdim. Onu ettiysen onu yakmaz. Misal şu an etsek ne gibi olur? Şon diýseňem bolanok şoňa. Edenok, dinlänok. Ey, borlaýan başga biriniň gurrugyny goýarlar, özümiz hakda gurrun edeller. Mene özüm hakda ýanydakyny hem bolýar aýam. Yaranokmy? Hiç ayakkabımız yok da bile yani. Akşamam soğuk oluyor.